Kalbın hüvvetine gutarma yoktur. Yöne etmelisin hakkın islänin. Soňa uyan aňryň ýüregi päkdir. Zenanysyn uyan Türkmenistanyň. Ene atı doğan dosta paylanar. Bir özüňe däller berilen janyň. Arly ölsöň adyň asır aylanar. Erkegisin dostum Türkmenistanyň. Seni ýeke goýmaz eziz balalaň. Ýolalar körpekam kalwa besläniň. Saçyň gussadan näl bagtdan çalarar. Enessin käwän Türkmenistanyň. Dogmaň görersiň yüreklerini. Nuruny görersiň beýik islamyň. Ogullaň jan berer gerek ýerini. Atasysyň kıblam Türkmenistanyň. Ownatmalyň. Ownatdyrmalyň. Göreglüleň neslini. Asyl manysy şol ýazan kıssamyň. Ejilecek çağın yatla aslanı. Geljegi siz eziz Türkmenistanyň. Geljegi biz eziz Türkmenistanyň diýip Türkmenistan kina konsert merkezinde bayramçylyk konsertimizi başlaýar. Assalamu alaykum arkadagly gahrman terdarly ýurdumyzyň bagtyar adamlary. Assalamu alaykum mehriban agalar, hayat oğullar. Hemmeňizi şu gün owadan konsertde, owadan günde hoş gördük. Hormatly adamlar, täze ýylyň 2026-njy ýylyň bosogasyny täze ýyl bayramçylygy münasibetli paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görüp goşup oturan şu owadan Türkmenistan kina konsert merkezinde döwrümizin ustad bagşysy, siziň biziň hem söýgüli bagşymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepowyň ýürüýti siz üçin taýarlan janly aýdymlardan düzülen bayramçylyk konsertine hemmeňizi hoş gördük. Pursatdan peýdalanyp şu günkü bayramçylyk konsertimizde gatnaşýan ähli enelerimizi, agalarymyzy, doganlarymyzy, uýalarymyzy ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygy bilen tüý süregimizden gutlaýar. Goý täze ýyl Türkmen halkyny, milletini üstünlükli, döwletli, saglykly, bereketli ýyllaň biri bolsun. Halkymyza şeýdip erkana durmuşy peşkeş beren arkadagymyzyň, eziz arkadagymyzyň paýhasyna, gaýratyna ýugurulyp öz halkyny ak gelse alyp barýan arkadagly gahrman terdarmyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Menem özgedegimde ähliňizi täze 2026-njy ýyl bilen ak yürekden gutlaýan, öňden könelip ýatan, arman bolup galan arzuwlarymyzam goý 2026-njy ýylda öz maksadyna, muradyna ýetsin, janyňa sag bolsun. Täze ýylda da toýly günlerde görüşip durmakma daama nesip etsin. Indi hormatly adamlar, bagşymyzy sahna çağırmadan öňürti Hemra bagşynyň ýerine ýetirjek aýdymlaryna sadanarlyk etjek, sadanny dostumyz, ustadlarymyz sahnamyz bedäwet ýerler, olar bilen sizi tanış etmek isleýär. Arkadagly gahrman terdarmyzyň şahyr paýynyň eýeleri, ustad, kompozitor sadanlar Nepes Muhammedow, Bayram Haliýew, şeýle-de Azim Ulubabahanow bugün bayramçylyk konsertimizde hyzmatda gitara saz guralyna Batyr Gonaşew, dep kakularyna Alny Ulakow, şeýle-de Toýly Sultanow bugün dawran hyzmatyny bolarlar. Bayramçylyk konsertimiz bolsa ýurdumyzda meşhur Behişt Production'ın ustad oglanlary bugünkü bayramçylyk dawramyny ýad ederler. Eziz adamlar, el sarpalyň, el sarpmalar bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow sahnamyza çagyrýar. Hemrajan konsertimizde hoş gördük. Ene seni söýýän muşdoklaň, seni gowy görýän, sen o wadyňdan, aýdymlaryňdan ganyp bilmeýän muşdoklaň, jan koýarlyň sahnada salamlaş bayramçylyklary gutlap bermeňi aýş edýär. Assalamu alaykum mehriban dinleyijiler, aýarly olanlar, jigiler, doganlar. Ýetip gelýän täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Maşgalaňyzda, işiňizde üstünlük arzu edýän. Konsertimizem şoğunca dowam edýär. Siziň bilen gowaýdym jany sesle dowam eder. Dinleýän diýin jalan. Gözlerimden uçtu gitti gül keşfem. Onu sensi öwsen yerlere gitti. Vaktina yemmeli nurun emmedi. Solup giden elvan güllere gitti.
Vaktinde yemmeli nurum emmeli Solup giden elvan güller ekildi Ocağın boş geçen gecelerdi Gör neçe gün battı, neçe dağıttı Ayrılık hatratı yüreğime yetti Onu menden korkan fiiller ekildi Ayrılık hatratı yüreğime yetti Onu menden korkan fiiller ekildi Yine şeydi gözüm uçtun yar boli Bağrıma yapıştın yanar ot boli Yine şeydi gözüm uçtun yar boli Bağrıma yapıştın yanar ot boli Gözlüm kaldı ardımda et boli Solup giden elvan güller ekildi Gözlüm kaldı ardımda et boli Solup giden elvan güller ekildi Baryali Bar uçtu sargan kara taryali Tertini aktırsan da sen deryali İnnedir karım yok bardadım gitti Tertini aktırsan da sen deryali İnnedir karım yok bardadım gitti Gözlerimden uçtun niyat boli Bağrıma yapıştın yanar ot boli Gözlerimden uçtun niyat boli Bağrıma yapıştın yanar ot boli Gözlerim kaldı ardımda Solup giden elvan güller ekildi Gözlüm kaldı ardımda et boli Onu menden korkan fiiller ekildi Solup giden elvan güller ekildi Solup giden Konserinin şovunu devam ediyor Eller yukarıda Ay tavır Gel aşağı Tavır bilen oynadım
Vakfak dillen koymadım Gözlerim Beni Josh bir sapak salaryň edi mehmanlarym. Tawa Ne bugün hemra bagşyny müňlerçe adam o adynyň ganmak üçin aýdymlaryny dinlemek üçin hormatly adamlar hem gyzyklanýan bagşymyz barada soraglaryňyz bar bolsa, isleg bildirýän aýdymlaryňyz bar bolsa saňa ýetişmeli. 0504 diyen telefon belgini bana çattılar şu an Hemra bilen baglanşykly gyzykly soraglaryňyz bolsa elbetde siz bilen şu gün has ýakyn bolmagy ýüregimizde duydyk. Konsertiň şowuny belli bir derejede size de bagly şoň üçin gyzyklandyrýan soraglar bolsa häzir sorag jogaply bir sahypada edaýar. Toňra. Näçe belgi diýdiň bir gede gaýtalyň. Göreň 0504. 0504 gysga belgimizde hormatly adamlar öz el telefonuňyzdan bagşymyz bilen gyzyklanýan soraglaryňyz bar bolsa arkaýny tutup bilersiňiz. Bugün Hemra bagşyň bayramçylyk konserti münasibetli neçe duran sowgatlar bar, utuşly sowgatlar nesip bolsa, şol sowgatlardan paýlamy ýykmanymyzy häzir bagşyň özi gowşurar. Şuňky bayramçylyk konsertimiziň dowamyna biz utuşly sowgatlardan düzülen lotereýa oýunyny geçirer. Şoň üçin bugünkü Türkmenistanyň atgadynyň artisti Hemra Rejepowyň alyp barýan bayramçylyk konserti nesip bolsa hemişelik biziň hemmemiziň ýadymyzda galar. Inni edil häzir halk köpçüligi haýsy aýdyma isleg bildirýär. Şol aýdym bilen hem konsertime dowam edelim. Ha? Oğul saat menem adam. Menem adam ýokman repertuarymyzda bar, ony häzir dowamyna ýerine ýetirer. Başga SMS'ler terdar uğratdır da 05 0504 tamam. 0504 belge. Awa bu telefona geçer ýalyga diýerler. Indi bir özüň marada gysgaçyk gurrunmara Emre. Nebide köpüýmiz bilýär, maşgala ýagdaýyňam öz durmuş ýoluňy sunwatda ýoluňam bilýär. Näçe ýyl doglangyň öňümizdedir, haçan mümkin özüň marada tanış etseň. Men 1988-nji ýylda Gökçova'da aşağı şäher Gökçova'da doglan. 2 tane oğlum var, 2 tane gyzym var, maşgalam var. 2 tane ýarlygym var. O başga. Başga sorag barmy? Dillenem aýdyp bilýäs. Başga Hemra bagşydan gyzyklanýan soraglaryňyz barmy? Ha? Ilkinji Halipaň diýär, ilkinji Halipaň. Birinji halipam öz kakam diýsem bolýar. Onuň ýene owada Bekturdy Owganow diýip bar. Onuň öwel muallim atda da bar. Ýene birinji men aýdym aýdyp başlamda Begenç Nuriýewiň aýdymlaryny aýdyp başladym başda. Ondan soň Arslan Ataýewiň aýdymlaryny aýdyp başladym. Soň Nuriýeň aýdymlaryny Halipaň. Akış Halipaň aýdymlaryny. Opşy Sabah Halipaň aýdymlary bar. Hemme halipalar dinledim. Hemmeden kinem aýdýan ama. Awa Hemra janyň tawaldyň şu wagt Agdan halipalaryň içinde Torlu Artyýew, Arslan Ataýew, ýa-ni Bekturdy Owganow, Begenç Nuriýew min aramyzda ýok, çaýlar jennetden bolsun ýöne. Olaň döredän aýdymlary halkymyzyň içinde ýaşap ber, bir halipalary ýatlap mümkin bolsa Begenç Nuriýewiň dörejiligininden inni ilkinji aýdym zada başlandy. Begenç Nuriýewiň aýdymlary bilen başladym diýdiňde mümkin bolsa gowy meşhur aýdymlaryndan birini dinleýijiler üçin ýerine ýetirip berdim. Bir el şarpalyň edip mehmanlar sahnada Türkmenistanyň atgadynyň artisti Hemra Rejepow.
Şadlığıma sindi sahavatın, adalatın, diyarım barindi, himayatın, ziyaretın, diyarım barindi, himayatın, ziyaretın, can vatanım bağıt sana yar, ömür ile yaraşyar. Dördüncüsü akıl görüş ya, para o docuğunun. Uvanayın boyuma iler gelir toyuma, uvanayın boyuma iler gelir toyuma. Arkada bilin ömür dünya, abad dursun parabat dünya, abad dursun parabat dünya, abad dursun parabat. Bindi amaratım, doğulmağımatım, heykelim var indi, alamatım, beş vilayetim, heykelim var indi, alamatım, beş vilayetim, can vatanım bağlı sana yar, ömür ile yarışlar. Dördüncü akıl görüş ya, para o docuğundan. Uvanayın boyuma ileri gelir toyuma, uvanayın boyuma ileri gelir toyuma. Arkada bilen ömür dünya, abad dursun parabat dünya, abad dursun parabat. Yıkıldım oturyan, kaygıyama batıryan, beni atlar geçiryen ayım günüm var. Yıkıldım oturyan, kaygıyama batıryan, beni atlar geçiryen ayım günüm var. Maralım ay maralım, nerede bulsun baralım, ayday kanatın ay, köyyensin maralım. Maral maral maral, nerede bulsun baralım, ayday kanatın ay, köyyensin maralım. Var bakışta tüyünüm, yarın bulaydı yenim, caniden can verelim, benim için varalım. Var bakışta tüyünüm, yarın bulaydı yenim, caniden can verelim, benim için varalım. Maralım ay maralım, nerede bulsun baralım, ayday kanatın aylı, köyyensin maralım. Maral maral maral, nerede bulsun baralım, ayday kanatın aylı, köyyensin maralım. Gerekirler.
şerker Sıkargıydan görker Anne geldi Ermeni Çigicigin görmeni Anne geldi Petro Yüzeli manat getro Şüphelerim ekipte Barda yar yetro Ayaydım hoş giyce yar yar yarın Yar mı çoğu boş giyce yar yar yarın Ayaydım hoş giyce yar yar yarın Yar mı çoğu boş giyce yar yar yarın Yar yar yarın bakarım daş giyce Yar yar yarın Yar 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 yarın Bir kenar Anne geldi şerker Sıkar mıydım görker Anne geldi Ermeni Doğuncuğun görmedi Anne geldi Petro Yüzeni manat getro Şüphelerim ekipte Barda yar getro Hoş hoş hoşan ben Çürüde güzel şirem ben Hoş hoş hoşan ben Çürüde güzel şirem Sorasılar kime ben Aslı Müslümanım Sorasılar kime ben Hüseyin'i tormuza Vay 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 yaman hanım Yandı canım Şirin canım Vay vay yandı hanım Vay vay Bir kella Çıktı canas Aynanemin hemes Vurdu mu çıktı canas 32 dişimden geldi bir cedanas 32 dişimden geldi bir cedanas Vay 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 yaman hanım Yandı canım Şirin canım Vay vay yandı hanım Vay vay Berekallah. Çapak salalıyın edim imanlar. Hemrazan taxnada qalıver. Hemrabaş taxnada qalman haýşediyat. Ýa-ni konsertimizin başyna da beriledik. Şu bayramçylyk konsert münasibetli ýurdumyzyň telekeçiler tarapyndan bir näçe telewizorlar bar, konsertler bar, tok peşler bar. Hemem türkmen telekeçiler tarapyndan ýurdumyzy öňürleýän mayonez önümlerden gurulan tayarlanan sowatlar var. Indi bijelere başlaly. Şuňky konsertimizde gatnaşýan mihmanlara hut bagşymyzyň öz elinden sowat goşurmak bijeli oýnymyza başlaly. Kerimzanyň elinde gutu var. Çaqylyksız kasadan bilet satyn alan mihmannym innekide bilet almaly. Innekide ne ona hemra gel bismillah dip bir ilkinji bizani çekip ber. Ine içinden taýla doňa moko haýy hatardan haýy ornaky. Es hatarda 10-njy ornuna turan mihmanymyz kim? Es hatarda 10-njy ornuna oturan mihmanymyz Tahna Çağrıýat. Skyward kampaniýaň adyndan telewizor sowgat edilýär. Bir çapak çalalyň edin mihmanlar. Geneze gelin. Geneze gelin. Es 10-njy ornuny berip, es hatary 10-njy orun. Täzeýiňiz gutly bolsun. Nesip etsin. Canım sağ ol. Gel. Gutly bol.
Gene aytsak adamız amy. Kutlap berayım. Salam hormatly mehmanlar, hemmeňize sizde salam. Sağ olun padarkaňyzy. Garaşam soktuk. Näde ýylyňyz bilen hemmeňize gutlaýan, geljek gelem düşümli ýyl bolsun. Sağ ol. Sağ olun, Senin kendisi. mutlu ol. Ona sura talp bereyinmi? Getirme ökte kârim alfarzlıkların aşının surası olmam işleýärdi. Yine çekýärmi? Hawa, bir men surata düşüreli. Ne diýetsin? Inneki bize tok pet oýnalýyn, tok pet. Inni kimen bize çykdy. Ya telewizorun bolýa bagşy joş ýaşuwan. Inneki utuşly oýnamydym telewizor. Hani görelim, aşağı gartyna goýýum. Hani Göktepe'den payından çıkmam kadıyım burayı. S7. S Hatar'da 7. orunda turan mihmanımız. Bami. Biliyedi bolmasa sovat beriyan alırsan täze biçe çekmeli olyat. S Hatar'da 7. orunda oturan doğuncumydy. Tapyllymy? Çapak salýar. Telewizor. Denanlyň eli gelýär. Televizorları kotordu ya mı diye yok. İyiydik. Elini bile adamı da görelim. Ne S7. Özümüz bilen tanış edin siz nereden? Salam men Raşoğuzdan. Salam hemmeňize. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Adım Cemal Raşoğuzdan. Hawa, şu konsertini ardy ötüp ýerdim, şoňa geldim. Tawatly olardy garaşmandım. Tawadalan alanım kardeşimiz oňa da begeni ötýärdi. Atýeledi dikinçi. Tuvalama nasip etsin. Ana sağ olun. Hemra bakşı adımdan. Ne diýersin? Surata düşürýäňmi? Başym surata düş. Mutlu ol. Ne diýersin? Inni öňmeden guşo, öýlerim sowaýar. Gel tok pes oýnaly. Inniki yo, özüňçe bu mihmanlar diňe hemraň elinden sowadalmak üçin geldiler. Hawa. En 30 na hatarda oturan 30-njy belgili mihmanymyz bamy? Hemmemiz bilýärmiz da ser edýär. Nadamy? Bamy? Ya 29 bolanok. En 30. En 30 bamy? Ana çykdy. Çapak çalalyň edi mihmanlar. Geljirim. Ýyklaýma ser azap. Mailan bileti değil, nabiyinan vakti şu an. Sen giydin mi? Ay tuveleme. Tuveleme. Özan canın sağ olsun. Gutlu olsun. Çapak salpırcıyımız golla aleyna Çok mihmanlar. Ay tüýt bile gerek. Germanya'da öndürülen, Germanya'da mı o lüks diye tohbet sansgiyim. En hatırdan 30. örneken adın Fatma, Hakan Ay, adi. Şamrat, Şamra. Öşü. Şamra çınadı. Ha sen giyin mi? Sigiyim kaysa açtı ya. Tuveleme. Buna yem Alanna. ramadından kömekleşen oğlanlar. Mutlu olsun. Ne diýersin? Inni yine yekeci otuşlu oyun oynaly. Inni yurdumuzda telekeçilerimiz tarafından öndürülen mayonezlerden düdülen sowgatly gutymyz var. Şonu gowşuraly inniki bize çykjakdan. Bu gartyny aşağı R24. R24. Bamy?
Diňe şu natyreciler eýleýär. Geliňine nezip boldy täze ýyl façaklaňyzy durly görnüşde işläçärler taýynadan ýokma maýnez gerek bolýar. Dogry dämi? Tüýs maýneziň sezony gyş pasyny hazym Kepçuga umuman önümlerden düdülen soğut Ýeritejek ýymyda goşurlar. Saz bilen, haça. Gelsin. Alcı. Ana dogry. Nefiyet. Aýtsa Täze ýylyň utdy boldy. Bagşa aýtsa tadyňam. Sağ ol. Täze ýylyň utdy boldy. Nefiyet. Anna din zalja Ýören. ya aýdym. Aýdym daýan Allah ýygyna gidaýar. Ýören. Sağ ol. Mine madem yüreğim taştan el yanlış madem yaşamak mümkün değil. Mine madem anam dedi köyle de kötüladı dedim nada. Mine madem yüreğim taştan el yanlış madem yaşamak mümkün değil. Mine madem anam dedi köyle de kötüladı dedim nada. Cantez los ojos de toda mi vida. Si spinner de vargar en foratum Gözümden gitmem beni seyratın Benim bol yarın benden gayratın Yalvar yarın gel yanıma dedin benim Si spinner de vargar en foratum Gözümden gitmem beni seyratın Benim bol yarın benden gayratın Yalvar yarın gel yanıma dedim ben Kara türküm Özer bana Kara türküm Yarışa Özer bana Täze ýyllar gutly bolsun, janyň sag bolsun. Eller ýokarda. Tuğma, gerek ýerde. Kara türküm Özer bana
Geliyor kordu dert veren hal ay dermani vermez mi? Vermez mi? Tüm gecelerden son seher gelmez mi? Gelmez mi? Kaçan aşkı yanmadı men için yanlarlar. Men bir yaşayan bakar olmadı yaş. Benim adam yüreğim taştan der yanlışman. Yaşamak mümkünler benim adam. Anam bizi göredir kutlarda benim adam. Ay, ثور. Aşağı söyleyin aşağı. Yürü geç. Kara bir döktür bana. Kara bir döktür bana. Canım ثور. İyi inşallah. ثور. Havalam. Emrah Recep. Ondan sonra cevaplara geçelim mi? İyileşlerimizden sonra olan iyi üzülenek. Hazır bir-birden sorular sorar. 10 saatından köp etmeyeli. Sorularım. İçinde en tesirli, kızıklı sorular vardır. Şolardan bir başlayalım. Ene birinci gelen soru size en yakın adam kim diye? Size en durmuşta en yakın adam kim? Ön ve Şuart. إن يخين آدم نعم هيركم شو كابثي قول ثول هذا يجي الخاق ثول
Ang inem can madı, inem madı. Fakir ol. Başka da ne? Maşgalama, çağa çıklama, en yakın adam ne? Onu muskantlama. Başka? Gülale aydımı hayse diyorlar. Anan men cennetim aydımı diye. Ecezan aydımını aydıp vermeğini hayse diyorlar. Gunso seslener aydımı aydıp berayetin Hemra Halifa. Hem Ine Kerim dur sen sonra öyle açan men yani iki tane yardımda galle. Şu uğradan ya sonra mi hemra aytman yöne men soğuğa dalasım geliyor ve nemetsem kam diye. Nemez ya. Men yadan adamı diye köpçülüğe aytman diye yöne men soğuğa dalasım geliyor ne duvarsam kam diye. Nemez sagat veriyor. Sahna geldi bir ayar. ilkinci yerine yetiren aydımından bir böyle çıkınlent verdin diye. İlkinci yerine yetiren aydım. Mercan neneleri de katnaştın da mı yaşlıktı? Şu yıllarda ne aylaydım aydiyadım. Mercan'dan de nemen aydiyadık. Atamekan Türkmenistan Güç kuvvetım edip hayam Atamekan Türkmenistan Arkam tutup durun gaya Atamekan Türkmenistan Arkam tutup durun gaya Atamekan Türkmenistan Şulayırma burayı diyalım onun Dil bitenine yemeğen aydıktır Saçların karadadır aman emmine Yüreğim yaralıdır canım emmine Ben sevdim eller aldı aman emmine Yüreğim yaralıdır canım emmine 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 aman emmine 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 canım emmine Yine bir soru yani yazıptırlar hakikatene müştoklardan gelipdirip Hemradan sorap berayın diye ama halk köpçülükte pikir ediyen adına maydiya, bilyen adına maydiya, bilmeyen adına maydiya. Cedelli soru ne bağışın öde şu soruğu nokut koysa hatam yerlikli olur. İyilisin ne diye Hemra bağışı vilayeti toyu giden okmuşun diyeler. Şol hakikaten şeylem ya yalan vurun mu diyeler. Öňňäre inem fakir goýören okdular, ýollan gorkup bar. Nenne gidýän? Şu wagtlar enegden hatyrysy. Awa enemin nemes üçin gidem okdum da. Enne gidýän o. Çoga qanagatlarny mı? Laya gider 5 vilayet jem olup diye. Ayı günü yıllıdır näme Hemran diye. Balyk ýyldadym neme. Yemem. Balyk öýdän o. Fevral balyk bolýar. Durmuşda näme etmän halaýaňyz diye. Durmuşda mı? Ay köp nemen maşgalaň bilen geçirmän o bar. Täze ýyl adam solamysan bar. Maşgalaň bilen köp wagtymy geçirmän o bar ýa. Bağışyň ne bağış bolsan şu bilen sahna çykýan sen adamlar tomaşaçylar diňe gow tarapyň görýär bilen ýeten üstünlüği ýeten derejäňi gadanjyňy toýlarda alýansy ýyla sowgatlaňy Ede şu soru gelipdir. Kyn günleri nädip ýeňkestiňiz diye. Kyn bolanlar. Kyn günleri öňe şu enem janmady ýani. Soň maşgalamyz bar. Şolaň neme gollawlary bilen kyn günleri geçdik. Allah janymy öňde şükür. Yine näçe ýyl aýdym aýdaryn öýdýän. Ay nesip boldy. Haydar saýn. Sakally jogaplardan ne diýip boldy. Onu Allah jan şol ýyllara ýetirsin. Hemem şol ýyllarda da halkymyza aýdymlaň bilen watanymyza hyzmat etmek nesip etsin. Indi şu ýerde bilegelli dünýäni görmeklikden mahrum olan dostlarımız var şu yerde. Bir şolary
ýa-ni gelip teklif etdiler, bir mümkin bolsa diýäne şakylyk bilen gelipdirler-de. Bir ýanlaryna baryp sowgat berdik. Karşı bolmadan bir çapak çalalım edi mehmanlar. Säse dostumuz maşgalasy bilen ogullary umman maşgala bolup şunu gelipdirler. Gollap bir çapak çalalım edi mehmanlar. Ödem sunuga diýişkäri. Awa. Baray bagşym ýa-ni. Qowme de. Wa aleykum qowme. Çapak çalalım edi Wa aleykum mehmanlar. qowme de. Dawol. Gelen berk çıkın. Ne yürü de televizor değil mi? Televizor ne soğut, o tədilinize fadarka. Canınız sağ olsun. Toyda görüşelim. Canınız sağ olsun. Sağ ol. Sunugatda üstünlük canın sağ olsun. Mudamı sunugatda hemrajan sadanlalan bilen agdy birje ömür boyu işleşmek nesip etsin. Amin. Sağ ol. Şulaydı yürütür, hayışlar var, şolaydı bilen devam edeli. Kola saçı. Doňuzy sehrada bakma, sapıp bilse laýygydyr. Doňuzy sehrada bakma, sapıp bilse laýygydyr. Bir bewefa janyň ýakma, azaplaryň zaýygydyr. Azaplaryň zaýygydyr. Bir bewefa janyň ýakma, azaplaryň zaýygydyr. Azaplaryň zaýygydyr. Barma ýamanyň ýanyna, ne gowat bar başyna. Barma ýamanyň ýanyna, ne gowat bar başyna. Ardan alıp kımmat satın, onu dolduq şaýygydyr, onu dolduq şaýygydyr. Ardan alıp kımmat satın, onu dolduq şaýygydyr, onu dolduq şaýygydyr. Gitmez men yetimin hakkını iyen. Uzak gitmez men garibin hakkını iyen. Fare bilen beygiminin ahir bir gün oya gider, ahir bir gün oya gider. Fare bilen beygiminin ahir bir gün oya gider, dik başa şağı oya gider. Barma ýamanyň ýanyna, ne gowat bar başyna. Barma ýamanyň ýanyna, ne gowat bar başyna. Ardan kımmat satın, onu dolduq şaýygydyr, onu dolduq şaýygydyr. Ardan kımmat satın, onu dolduq şaýygydyr, onu dolduq şaýygydyr. Onu dolduq şaýygydyr. Dik başa şaq boýagydyr. Şulayda mehriban käbelerimiz var, şolara ejejan ýanyna ýatylarlar. Onu ýürüýte mehriban käbelemide, ezelemide, enelemide uzak ömür diläliň. Şulaydy mutlu bilen sanyňyz sag bolsun, ojaklamy, dünýämiz, ýüreklerimiz käbelemi bilen dolup dursun. Emrar Ejebow, täze aýdymy siz şu ýerde ýetirýär. Aşağı. Mehriban käbelerimiz janyňyz sag bolsun, şulaýdym siz şu ýerde. Canыңdan
can verdin käbem görkezip dünýäň bagytyny ejem can hijem özüň ödedmezdiň Allah'nın beren wagtyny yetiştirip dört çağany Daşımızda bollun şeyda Kıyın günlerde dine jeten Başımızda bollun peyda Ejem canım sen dünyamın Tayfeyi yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızda eğyathımında Ejem canım sen dünyamın Tayfeyi yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızda eğyathımında Kevem nurun çaya Behre dolan huzuruna yanına Geleriz biz kanıt yaya Çakan adın yüreklere Mehir olup dolsun kevem Doğulan günün kutlu olsun Yaşın uzak bolsun can kevem Ejem canım sen dünyamın Tayfeyi yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızda eğyathımında Ejem canım sen dünyamın Tayfeyi yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başımızda eğyathımında Ejem canım sen dünyamın Tayfeyi yoktur sen deninde Ejem canım sen dünyamın Başım eğyanımda Ejem canım Sana sağ olsun. Hananna beni de muştokluğunu begenlereli, iyice çekeli. Häzir şu ne televizorlarım bar olun, soğutluğun içinde en kımmadı nayvaşılar diye yani 2 tane 30'luk mı 40'lık kansanyer var. Şimdi bir ikinci seansı, birinci seans üçünden birini oynalı, şunki konserdimizin esası bayraklarının bir deyip. Hananna bir bul çekan içinden. Duran netsin açalı bul orayı. Ay ne diyor? Ya bismillah. Hatardan 7. belgide oturan mihmanımız var mı? Aytu öleme. Hatardan 7. oruna oturan gennecemiz. Siz mi gennece? Bär yılı koyun demeğidi. Ya gelecek mi gelin? Çapak salpırdı olmadı kolla alayın edeyim mihmanlar. Meşhur
uğur kärhanasynyň adymdan, Telekeç ağalamynyň adymdan Splint diýelim. Ay tuvalam. Ne fiyesin? Guttu bolsun. Täze adam guttu bolsun. Ne bilýärdiň döwrelim? Der ýedi. Futbol bilen gyzyklanýanmy? Ronaldo da ýedilip belge doýnaýar diýjek bolan. Indi bir teklip bar. Hem radiýa $300 berdik diýe sowgady goýarmy diýe sorak gördi. Ne fiyesin? Allah janawy öwür köp bolsun. Täze adam guttu bolsun. Sesiniz bundan beylägen beletden ýaglansyn. Türkmenistan döwletimizde şu derece hyzmat edýäňizde hemmäňize köp sınıgat işgärlerini taňar arkasyna aýdýan. Sağ ol, sağ ol. Taňra. Ana sawal geldi. Diýbetin sowgadymyz. Yo oglanlar köpek eder. Oynayat. Indi gıddırcı pets. Görýän kagydlara mınjydasy gelen artaşydy. O hatardan 10-njy belgili mihmanmyz. Şoň üçin bilet alaňyz adyňmalyal. Gelin genneje, gelin çapak salpyr gollalyň. Indi wagt eglemedi ýaly maýnezlerden düzülen Kerim, bijanem çekaýdyn. Ýene bir bija çekdin. Owadan ülke hojalyk jemgyýetiniň önümleri. Nur maýnez önümlerinden düzülen çekdäni bildi. Bawa, ýa-da ente o on çykdy. Ga hatardan 14-nji orunda turan mihmanmyz Nur maýneziň önümlerine münasip boldy. Bamy? Ga 14 Ay geldi. jigim. Ay. Ýüri tanışmy? Oh. Ene o 10-njy Yunus. Yunus sana peşke al Muhammed. Ene faňa. Arada doglan gününe mutlak gaýtdy. Ha, men de diýden doglan gününe. Hey, Faňa padarka. Tööleme, ýaşyň uzak Oy bolsun. işte gel. görýän nesibe diýär. Hemmedan. Ýanky ga 14 diýipmi? Geljigim. Nesip etsin. Maýnezi getirin maýnezi. Al Muhammed sen inimem aşak kömekleş hansygym. Ga 14. Adı näme diýdiň aý? Owadan ülke. Owadan ülke. Hojalyk jemgyýetiniň. Owadan ülke. Owadan Guttu jigimde. bolsun ha. Täze guttu bolsun. Havalım. Indi bir coşgunly dans aýdyp bersene. Dinleýärmi edi mihmanlar? Edem yerimizden turup bagşa näme gerek coşmak üçin? Siziň gollawyňyz, siziň söýgüýüňiz gerek. Şoň üçin bir çapak çalalyň, coşalalyň. Ýürite İçim bilen kakım cani min başımı tececi Arka alıp çıkmam kaşım Kebede barıp kayçı Bu dünyada infan yoktur Şolun yerini yetecek Bir fağım bir solum Didelim kebem tolar Açan güllem demede Dimin dindim tenede Şirin can veren bir kevebenim Ömüre Tüğünlük genç yüreğe Tüğ baylık genç yekete Tüğ kebep kılar benim Kıvla gâhim hakkım can Gecemilin hakkım cani En başıma tececi Arka alıp çıkman kaşım Kebede barıp kayınca
Sağ ol. İçim bilen kalkan cani min başımı teceksin. Arka alıp çıkmam başım kederde varıp kaysa. Bu dünyada antan yoktur şunun yerine geçecek. Bir falın bir falın gidelim karakola. Dance, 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 dance is life, dance is life. Dance, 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 dance is life, dance is life. Yeter yukarıda. Merhaba, aferin. Merhaba, aferin. Hadi zindigi dance, dance. Dance is life, life. Dance is life, dance is life. Dance, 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 oh, oh. Dance is life, dance is life. Ay bereketler, yerciler. Dance, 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 dance. Dance is life. Dance is life. Dance, dance, dance. Dance is life. Dance is life. Ay bereket. Emra Varsın yaşacık muştoklarına çiğlemede de sağ olsun aydiyaz. Şimdi hormatlı adamlar sağda seyrediyaz, vakta madalya, edil sidiyali yine de mihmanımız ikinci seansta Emra'nı dinleme için tayarlık görüp otuyorlar. Onun için daşarım soğurak olurum, şötmeliyim. Niyetip olsa yine de önümüzde ulu bayramçılıklarımız var. Emra Varsın bilen niyetip olsa halkara dinanlar bunu 8 Mart bayram münasibetli ya olmasa yine de Nikil Teadayil bayramçılıklar münasibetli şular yali konsertleri yığı-yığıdan gurnap durur. Onun için o çoğunuz avat bolsun, canınız sağ olsun, Teadayiller kutlu olsun. Hədirəm, hormatlı adamlar, şuun Türkmenistan kina konsert merkezine cemlenşen hemme mihmanının adından Medeniyet Sunma Dişgärler Hükümünde öz adımızdan halkına şeyle esretli, bahtiyar, zamananı peşkeş veren arkadağlı kahraman terdarımızı vasf edip şu coşunlaydım yerine getirelim. Şu acayip aydın bilenem şu ünlü bayramçılık konsertimiz zemleliyim. Təziyelimiz kutlu olsun. Dünya yayrar, Emra Varsın ovadı, Türkmenin ayratı faydağı bilen, yürekleri ömür vakı ornadı, arkalarını serdar, aydımı bilen. Tanın arkalarına pislik. Bir tigit mert erden ölür, hemem yaktı perden ölür. Halk diyene devran dönür, arkadan serdar geldi.
yaktı pellenir Halk diyene devran dönür Arkadan perdar gelli Arkadan perdarım Ak günlere himayet Devlet kuşu başında Taşınla beş vilayet Arkadan perdarım Ak günlere himayet Devlet kuşu başında Taşınla beş vilayet Doğamata doğam olup Atırlara rovan olup Gideri değil doğma dolup Arkadan perdar Doğamata doğam olup Atırlara rovan olup Gideri değil doğma dolup Arkadan perdar gelli Arkadan perdarım Ak günlere emayet Devlet kuşu başımda Başımda beş vilayet Arkadan perdarım Ak günlere emayet Devlet kuşu başımda Başımda beş vilayet Arkadan perdarım Ak günlere himayet Devlet kuşu başımda Taşımda beş vilayet Elin milyar şiir valadı şiir olur Erdin ömür il bunun hak mirdani Türkmen yaylasına yine nur bulup İlli halkın arkadan perdari Ata yurdum bir müeret didar Yeller fal ağaçları tutardır Ucağına elem bağta duçardır Türkmen'e diyem arkada Hak kolladı Halk kolladı yolların Onu yürek bilen koyup bilyen var Ata vatan bilen öňe arkada Bir canın diyen 7 milyon var Hormatly prezidentimiz arkadagly kahraman perdarmyza şöhrat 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 Türkmen halkynyň milli lideri kahraman arkadagy şöhrat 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 Ene o deli adamlar Emrava şöyle bilelikler hemmemiz arkadagly perdarmyza şöhrat diyelim Arkada şöhret de arkada Gayret de arkada Şöhret de arkada Arkada şöhret de arkada Gayret de arkada Şöhret de arkada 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 Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun, janyňyz sag bolsun.